Hemmäňize salam, siziň bilen täze bir wideoda görüşýäs. Bu günki wideomyzyň temasy refleksiw pronounslar we intensiw pronounslar. We wideomyza başlamazymyzdan öň size aýdaýyn, bularyň ikisi düýpgöter başgaçadyr, ýagny ikisiniň ulanýan ýerleri-de başga, refleksiw pronouns we intensiw pronounsyň hem-de olaryň berýän manylary-da başgadyr. Biz şu wagt refleksiw pronounslar bilen wideomyzy dowam edeliň. Terziňine olar myself, özüm, yourself, özüň, himself, özi, mужской rod, herself, özi, ženskiý rod, itself, özi, bu-da, bulam sredniý rod, ourselves, ourselves, özümiz, yourselves, özüňiz ýa-da özleriňiz, themselves, özleri. Biz refleksiw pronouns-lary haçanda sözlemiň eýesi we doldurgyjy şol bir kişi bolanda ulanýarys. Düşündiňiz? Mysallar bilen dowam edeliň. Serediň-ä bärde. I get myself a coffee every morning. Bu sözlerimiziň türkmençe garşylygy, Her gün ertir özüme bir stakan kofe alýaryn. Serediň-ine, bärde eýesi we doldurgyjy şol bir kişi bolanda diýdik, dogrumy? Şu taýda sözlemiň eýesi I we bärde sözlemiň doldurgyjy-da ýene I bolup gelýär. A aslynda bilýän bolsaňyz grammatikada iki sany sözlemiň doldurgyjy bar, olar undirect object we Direct object dogrymy? Şu wagt onuň içine girmäliň kelläňizi garyşdyrmazlyk üçin. Soň şu taýda bir zada üns bereliň serediň. Refleksiw pronounslar mydama verb-iň yzyndan gelýär. Ýagny işligiň yzyndan gelýändir. Serediň ine get almak işlik dogrymy? Bu myself bulam biziň refleksiw pronounsymyz we işlikden soňra gelýär. Şu taýda ählisinde-de şoňňaldyr. Refleksiw pronounslar elmydama işligiň soňundan gelýändir. Dowam ediň. You must prepare yourself for the exam. Sen özüňi ekzamene taýynlamalysyň. Prepare işlik, yourself, bulam onuň yzyndan gelýär, reflexive pronouns. He is making himself a sandwich. Ol özüne bir sandwiç taýynlaýar. She is making herself a sandwich. Ol özüne bir sandwiç taýynlaýar. Itself bilen dowam edeliň. This laptop will turn itself off after an hour. Bu notebook özüni bir sagatdan soň öçürer. Itself reflexive pronouns munuň öňündäki biziň işlemimizi gördüňiz. You and your sister should teach yourselves Russian, sen we seniň gyz doganyň özüňize rus dilini öwretmelisiňiz. Düşündiňizmi? We got ourselves a new house. Biz özümize täze bir öý aldyk. They bought themselves a car. Olar özlerine bir maşyn satyn aldylar. Düşündiňiz? Gataň zatlar indi görşümiz ýaly refleksiw pronounsyň gelen sözleminde sözlemiň eýesi we doldurgyjy şol bir kişidir we biziň refleksiw pronounsymyz mydama işlikden soňra gelýändir. Wideomyzy intensiw pronounslar bilen dowam etýäris. Wideomyzyň başynda-da aýdyp geçişimiz ýaly, refleksiw pronounslar we intensiw pronounslaryň az çalyşmalary şu meňzeşdir. Olar, myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves and we themselves. Ýöne, bularyň ulanýan ýerleri we sözleme berýän manylary gaty üýtgeşikdir. Biz Intensiw pronouns-lary söz sözlemiň sözlemiň içindäki bir ady ýa-da bir at çalyşmasyny nygtamak üçin, onuň üstüne gowja basmak üçin ulanýar. Hem-de intensiw pronouns-lar sözlem doldurgyjy bolup ulanylmaýar we intensiw pronouns-laryň ulan. Ulanylan sözlemde sözlemiň eýesi we doldurgyjy şol bir kişiler bolmaýandyr. Mysallar bilen dowam edeliň. Are you sure that Şirin is coming tonight? Jogap berer, Yes, she herself told me. Sergine, ýaňjyk aýdyp geçdik. Intensive pronounslar bir ady ýa-da at çalyşmasyny nygtamak üçin ulanylýan şu taýda herself intensive pronouns we ol she-ni nygtamak üçin ulanylýar bärde. Hawa, onuň özi maňa aýtdy diýýär. Ýagny ol aýtdy. Başga hiç kim aýdanok. You must go there yourself. O ýerik seniň özüň gitmelisiň. Ýagny başga hiç biri gitmeli däl. Sen gitmelisiň diýen manyny bermek üçin ulanylýar bärde. They themselves are responsible for this mess. Olaryň özleri bu dagynyklyk üçin jogapkärdir. Ýagny olar jogapkär, başga hiç kim jogapkär däl. Düşündiňizmi? E, ýene intensive pronounslar by plus intensive pronouns hökmünde-de ulanylýar. Ýagny öňünden by alýar. Bu-da näme üçin alýar? Bu sözlemde ýeke özi, ýagny başga bir biri tarapyndan kömek almazdan diýen manyny bermek üçin ulanylýar. Serediň, mysallaryny dowam edeliň. She does not want to go to the party, so I will go by myself. Bärde sözlemiň türkmençe garşylygy nämede? Ol parta gitmek islänok. Bu sebäpden meniň özüm giderin. Ýagny ýanymda başga birilerini däl, ýagny ýeke özüm giderin diýen manyny bermek üçin by myself diýen sözi ulanýarys. Aman cooked the dinner by himself. Aman agşamlyk naharyny özi bişirdi, ýagny öz başyna bişirdi. Başga biri tarapyndan kömek almazdan bişirdi. Diýen manyny berýär şu taýda. We finished the project by ourselves. Biz proýekti öz başymyza bitirdik, ýagny özümiz etdik, başga birinden kömek almadyk diýen manyny bermek üçin by ourselves biz ulanýarys. You can do it by yourselves. Muny siziň özüňiz edip bilersiňiz, ýagny öz başyňyza edip bilersiňiz. Başga birinden kömek almazdan diýen manyny berýär şu taýda. They fixed their car by themselves. Olar maşynlaryny özleri bejerdiler. Ýagny maşynlaryny däl-de maşynyny özleri bejerdiler. Başga biri tarapyndan kömek almadylar. Başga biri gelip bejerip bermedi maşynyny diýýär. Şunuň bilen refleksiw pronounsymyzam, intensiw pronounsymyzam geçip gutarýar. Ýöne gysgajyk bir gaýtalamak geçeliň. Biziň intensiw pronounsymyz ulanylan ýerinde sözlemiň eýesi we doldurgyjy şol bir kişilerdir. Hem-de sözlemiň eýesi hem eýe hem-de dolduryjy bolup gelýändir we olar işikden soňra gelýändir. Düşündiňiz? Ýadyňyza düşýän bolsa zat bardy. I get a coffee every I get myself a coffee every morning diýerdik wideonyň başynda. Şu taýda get-den soň biz myself ulandyk, ýagny işikden soň gelýändir. Indi intensive pronounslar olar sözlemiň doldurgyjy bolup bir gelmeýär we olaryň ulanylan sözlemde sözlem doldurgyjy we eýesi şol bir adamlar däldir. Hem-de olar at çalyşmasyny we bir ady nygtamak üçin ulanylýar. Ýagny sözüň ine, Yes, she herself. Onuň özi maňa aýtdy. Ýagny onuň özi diýmek üçin ulanylýar. Bärde by intensive pronounslar, o-da ýeke özi, öz başyna, başga biri tarapyndan kömek almazdan diýen manyny bermek üçin ulanylýar. Ýagny, serediň ine, Aman cooked the dinner by himself. Aman agşamlyk naharyny özi bişirdi. Ýagny öz başyna, başga biri tarapyndan kömek almazdan bişirdi diýen manyny berýändir. Şunuň bilen gutarýar. Gaty ýönekeý. Serediň, şu gün wideomyzy bir üýtgeşik bir ýagdaýda gutarmagy ýüregimize döwdük. Warren Buffett tanýan bolsaňyz gerek. Ýagny dünýäniň iň ullakan biznesmenleriniň biri. Onuň aýtýan sözi bilen bu gün wideomyzy gutaralyň. The more you learn, the more you earn. Bärde bu sözlemiziň manysy näçe köp öwrenseň, şonça-da köp gazanarsyň. Özüňize gowy serediň. Bir soňraky wideolarda görüşýänçäk. Bye bye.